salamlar. Yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şansyna. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş safaryny amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti welayat häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Russiya Federasiýasynyň Aşgabatdaky ilçisi jurnalistler üçin briefing geçirdi we beýleki habarlar. 10 ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Bu ýerde Türkmen halkynyň milli liderine lukmançylyk klasteriniň önümçilik binalarynyň şekil taslamalary we olaryň yerleşik ýeriniň çyzgylary görkezildi. Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryny alınıp barýan işleriň detkinlerini ýokarlandyrmagy öz içine alýan bu çäre Ýaponiýanyň we Koreýa Respublikasynyň kompaniýalarynyň ýol başçylary, Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň, Gıyanlydaky polimer zawodynyň, ýurdun saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň lukmançylyk klasteriniň gurulşygyna we önümçilik kärhanalarynyň enjamlaşdyrylyşyna gatnaşýan Garawum hojalyk jemgyýetiniň hemde Türkmenistanyň Ýaponiýadaky we Koreýa Respublikasynyň ilçihanalarının ýol başçylary gatnaşdylar. Türkmen halkynyň milli liderine Arkadaş şäheriniň lukmançylyk klasteriniň önümçilik kärhanalaryny ulanylýan yerli çyýgmalary we olardan alynýan önümleriň hilini, ekologiýa derejesine alynan guwaynamalaryň görnüşleri hemde himiýa senatyna degişli önümleriň insan saglygyna ýetirýän täsirini degişli barlyklaryň guwaynamary görkezildi. 10-njy ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary Taňryguly Atahalyýewiň hemde welayat häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işleri, medeni durmuş maksatly binalaryň ýyladyş ulgamlaryny gadaly işletmek, ýylaty elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen üpçün etmek boýunça görülýän çäreler hemde şu ýylla welaýatlarda açylyp ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilýän detgalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, owa hojalygyna we welaýatlarda alınıp barýan işler babatda ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary Taňryguly Atahalyýew hemde welaýatlaryň häkimlerine degişli tapşyryklar berdi. 14-nji ýanwarda Türkmenistanyň saýlawlary we sala salşyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň mejlisi geçirildi. Onno saýlaw okruglary boýunça ygtyýarlyk möhletiniň öň çykyp giden Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň ygtyýarlykly möhletiniň çykyp giden welayat, etrap, şäher, halk maslahatlarynyň hemde geňeşleriň agzalarynyň 2026-njy ýylyň 29-njy martyna geçiriljek saýlawlaryna guramaçylykly taýýarlyk görmek hemde geçirmek bilen baglanyşykly meseleleri garaldy. Mejlisde saýlaw mewsüminiň 2026-njy ýylyň 15-nji fevralynyň başlaýanyny eglan edildi. Şeýle hem okruklaryň we uçastyklaryň çäklerini ketgitlemek bilen bagly meseleleri garaldy. Hemde hereket edip gelýän okrug we uçastyk saýlaw toporlarynyň düzümi seljerildi. 16-njy ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli birnäçe meseleler garaldy. Ilk bilen mejlisiň başlygy milli kanunçylygy kämilleşdirmek ugruna alyp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini alyp barýan işler barada hasabat berdiler. Hemde degişli teklipleri hödürlediler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, olar boýunça hödürlenen degişli teklipleri makullap, ýurdun dürli toplumlaryna alynyp barýan işler boýunça ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Türkmenistanyň prezidenti buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda 2026-njy ýylda alman ugurlary boýunça aspirantura kabul ediljek aspirantlaryň hemde alymlyk derejelerine dalaşgärlige hasaba alınjak dalaşgärleriň, şeýle hem kliniki ordinatura kabul ediljek ordinatorlaryň sany tasdiklanyldy. Buýruga Türkmenistanyň amala aşyrylýan düýpli özgertmeleri almy taýdan esaslandyrmak, ýurdumyzyň ykdysadyýetine we ähli ulgamlaryny, almyň gazananlaryny giňden ornaşdyrmak, ýokary derejeli hünärmenleri, almy işgärler taýýarlamak maksady bilen gol çekdi.
Türkmenistanyň okuw ýylynyň 2-nji ýarymyna däp bolşýaly ýurdun ähli mekteplerine we ýokary okuw mekteplerine ilkinji akademik fagat 2026-njy ýylyň milli şygaryny garaşdyr. Baky bir tarap Türkmenistan Bedew Batly Atmuradyň Mekany atly şygara bagyşlandy. Sapaklaryň dowamyna ýylyň ruhy uguruna öwrülen bu şygaryň milli gymmatlyklary ýurdun sarsmaz garaşdyrylygyny hemde geljegi bolan okgunly ymtylşyny özüne jemleýändigini bellenili. Bedewiň keşfi halkyň dörejilik kuwadyny we döwlet ýolbaşçylary tarapyndan durmuşa geçirilýän özgertmeleriň çalt tepkinini alamatlandyrýar. Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň 35 ýyllyk şanly toý bellenilýän ýylla geçiriljek ilkinji tapaklar ýaş nesil üçin watanyň geljegi uguruna jogapkärçilik çekmäge çagyryş hökmüne ähmiýetli boldy. Aşgabat şäher häkimliginiň ygtyýaryny şäheriň tämirligini saklamak we awadanlaşdyrmak üçin niýetlenen ýürüteleşdirilen tehnikalaryň we uloglaryň 194 sansy gelip gowuşdy. Getirilen tehnikalaryň esasy bölegini durly görnüşli zibil daşaýjy uloglar düzdi. Şeýlegem köçe ýuwjy ýeňil awtouloglar, süpürji aras salaýjy awtouloglar, lagymlary aras salamak we galynlary ýygnamak üçin niýetlenen hidravlik awtouloglar, suw daşaýjy uloglar, ekskavator ýükleýiji var. Mundan başga da işgärler üçin gulluk awtobuslary, tehnikalara hyzmat etmek we awatlamak üçin göçme ustahanalar, şeýlegem ýol işlerini bellemek üçin ýürüteleşdirilen awtouloglar geldi. 16-njy ýanwarda Russiýa Federasiýasynyň Aşgabatdaky ilçisi Ivan Valenkin jurnalistler üçin briefing geçirdi. Olar Rus-Türkmen gatnaşyklarynyň durly ugurlaryna syň berdi. Bellenilşi ýaly 2025-nji ýylyň 10 aýynyň dowamynda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda harit dolanşygy 35 göterim artdy. Bu bolsa 2024-nji ýylyň umumy görkezijilerinden epesli ýokardyr. Şeýlegem Aşgabatda Türkmen-Rus Uniwersitetini döretmek baradaky hökümetdary alalaşygyň taslamasyny taýýarlamak tamamlayıcı tapqırda var ya. İlçi şeýlegem 2002-nji ýyldan bäri hereket edýän Pushkin adyna umumy orta bilim berýän orta mektebiniň başlangyç synplary üçin täze binany gurmak taslamasynyň hem gün tertibinde duran ony ma'lum etdi. 11-nji ýanwarda Los Angelesda 1940-njy ýyllarda Gollywood'un daşary ýurtly jurnalistler assosiasiýasy tarapyndan esaslandyrılan Altyn Globus kino bayraklarynyň 83-nji gede gowşurulşy boldy. Hamlet we Fewish Ýygyna Fewish filmleri Altyn Globus kino bayragynyň ýeňijileri boldy. Fewish Ýygyna Fewish filminiň rejissöri Paul Thomas Anderson iň oňat rejissör we iň oňat ssenariçi bayraklaryna münasip boldy. Iň oňat animasiýon film ugur boýunça K-pop arwaklar awlaýjy multfilmi yglan edildi. Drama filmdaky iň oňat erkek keşfi üçin bayraga Gizlin Jansyz filmine keşfdöreden Wagner Moura dramada iň oňat Venan keşfi üçin bayraga Hamlet filmine çykyş eden Jesse Buckley münasip boldy. Altynyň bahasy iň ýokary tarih derejeden artdy. Feodalaşyklaryň maglumatlaryna laýyklykda ol üçlük unsa üçin 4600 Amerikan dollaryna deň boldy. Kümüşüň bahasy rekord dereje ýetdi. Bir unsa üçin $83 boldy. Öň altyny goşmak bilen gymmat baha metallaryň bahasynyň 5-nji ýanwarda Venezueladaky syýasy ýagdaýyň ýitileşmegi bilen baglanyşykdy. Birden gymmatlanýy habar berilipdi. 9-njy ýanwarda altynyň birja narhy iň ýokary tarih derejäni täzeler 1-nji gezek üçlük unsa üçin $4500 geçdi. Alimler dünýäde häzirki bar bolan derýalaryň iň gadymysynyň Awstraliýadaky Finke derýasydygyny kesýetlediler. Oň ýaşy 300-400 million ýyl. Çeşmelerin zınjyry görnüşdäki derýa Demirgazyk we Günorta Awstraliýanyň içi bilen 640 kilometre uzaýar. Gurukluk sebäpli ol köplenç guraýar hemde ýylyň köp bölegini bir-birinden üzgün suw howdanlaryny emele getirýär. Alynan ilmi netijeler derýanyň daş kömür döwrüne döränligini görkezdi. Türkmenistanyň milli ýygynasynyň ýarym goragçysy Teymur Çariýew şertnamasynyň möhleti tamamlanandan soň Belarusyň Torpedo Bel-Az futbol klubyny terk etdi. Torpedo Bel-Az klubyna çykyş eden döwrüni ýarym goragçy 35 duşuga gatnaşyp bir gol geçirdi we 2 netijeli pas berdi. Çariýew soňky 8 ýylyň dowamyna Ýewropanyň kuboklary ugrunaky ýarışlarda çykyş eden ilkinji türkmen futbolçysy boldy. Köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň maglumatlaryna görä futbolçy öz futbol ýolyny Kyrgyzstanyň Barsk klubyna dowam etdirmekçidir.
Belarusyň Vitebsk futbol kluby Türkmenistanyň milli ýygynynyň 25 ýaşly goragçysy Wepa Jumayewiň klubdan gidýänini resmi taýdan habar berdi. Oýunyň üçin sag bol Wepa. Goşan-goşandyň üçin minnetdarlyk bildirýär we sport ýolunyň innik tapgyrlaryna uly üstünlikleri arzu edýär diýip Medpugat gullugynyň beýanyna aýdylýar. Geçen mewsimde türkmen futbolçysy bu klubyň düzümine 33 duşuşa gatnaşyp şol oýunlarda bir netijeli pas berdi. Oýunçynyň geljek meýilnamalary barada häzirlikçe maglumat gelip gowuşmady. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şolardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saýtymyzda dollugyny tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarma, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.